Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda şu ýylyň 26-27 noýabryna Halkara Ulag Öftaşar geçelgeleri özara ara baglanyşy we ösüş 2024 adly 3-nji halkara maslahaty we servisi geçirilýär. Şu evekki forma durnuklu ulag ilerletmek hemde pudagyň sanylaşdyrylmagy babatda gabanylan üstünlikleri babatynda möhüm ähmiýete eýe bolar. Halkara Ulag Forumy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentligi bilen belli hojalyk jemgyýeti tarapyndan geçirilýär. Maslahat ýaşyl we täsirli ulag düzümlerini döretmek babatda möhüm gepleşikleriň geçirilýän ýerine öwriler. Şeýlekem Türkmenistanyň Merkezi Aziýada durnuklu ulag babatda wajyp ýurtdugyny görkezler. 40-dan gowrak döwletden ýokary derejeli wekiliýetleriň gatnaşmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşylýar. Halkara bilermenleri maýa goý mümkinçiliklerini hemde öndürjülikli çögütleri ara alyp maslahatlaşarlar. Çaklamalara görä halkara forum täze hyzmatdaşlaryň döremegine hemde ulag pudagyny düýpli özgertmeleriň amala aşyrylmagy üçin başlanyç bolar. Şonuň üçin siz hem bu halkara foruma gatnaşmak isteseňiz, aşağıda görkezlen linka girip hasapda durup bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyz, eger-de bu habardan dolu maglumat eýe bolmak isteseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Şeýlehem diňe bir saýtymyzdan, FM Türkmen dilindäki habarlarymyzy Atavatan Türkmen Instagram hasabymyzdan, Rus, Türk, Ingliz dilindäki habarlarymyzy Atavatan International Instagram hasabymyzdan okap bilersiňiz.